Көпкенә галимнәр дөнья көнбайышта Башкортстанның башкортлар яшәй дип сөйлиләр. Чынлап та шулай микән? Алар үзләренең башкорт икәннәрен беләләр микән? Нинди уйлар белән яшәйләр микән? Шуларны без дә белеп кайтыйк әле. Әйдәгез, бергәләшеп барып, дөнья көнбайыш дөнья көнбайыш халкыннан сорайбыз. Кемнәр алар, нинди телдә сөйләшәләр, үзләрен кем дип уйлыйлар? Şeýle bilen 97-nji ýyllarda gyzyksynyp 98-nji ýyllarda uzunygytyp başladyk. Onuň sebebi de boldy indi Ufadan kelgen historiklar bizning üýdäge şeýlerni alyp gitdiler. Ol çüprekke ýazylgan edi. Ulu 2 metr, metr yarım, 2 metr miken ol просто kibik nerse ýazylgan şeýlerni alyp gitdiler alar. Olar ul wagtda awdan bük köpkünä taryhy materiallaryny da alyp gitdiler. Kerek bir nerse de gaýtmady. Menim turmuş ipdeşim Bakty Pralev özüniň jidi bunun toktan ala ýigitler men özümniň jidi bununy ýazyp galaýym dep belekigene bloknotyny ýazyp galdyrgan jidi bununy ansana desek ýüze saklanaýyndy. Munda bizning şeýlerde görünüp turadyr indi başkurt eken, çünki ondaky başkurt isimleri, totar isimleri tugul anlaşylaýdy. Özümniň ýakka kirgende benim äti bilen äniler okutuşçulary, äniler ätler de her wagt aýtalar, "Kızım biz süýleşebiz özübizniň tilde. No biz başkurtlar totar tugul" dep aýta turganlary. "Ben nişik totar, biz bir totarça süýleşebiz." "Ýok, totarça tugul, biz başkurtça süýleşebiz" dep aýtaýdy. Mene mende 30-njy ýyllaryny Ufaga okurga bargaçdan Priomny komissiýa kirgeçden senin milletin kim totarmy dep aýtyp sorar. Tugul başkurt dep aýtdym de şu wagtda okdy. Süýleşip bizning конечно aýrylyp tura edebi başkurt tilinden. Bizning süýleşip bütünlei başgaça. Если Künýek Ural bilen Ural boýlar bilen çagıştyrsaň, bizning özübizniň dialekt, Severny Zapадny dialekt biz bütünde. 25 aprelde диктант bitdi. Siz anda gatnaşdınız. Обязательно gatnaşdyk. Bu köpden keregdi. Mana şu men aýtadyr, biz ana özübizniň başkurtlar ekenimizni 30-njy ýyllarynda ýogaltdyk dep. Uylap garasaň şunlap da şulay. Tagyn bir gyzykgana hal, biz 6-njy klassda okugan wagtda totar tili okudyk bitinde mektepde. Okutuşu, totar tili okutuşusy falsapaýy. Şuna Rejibe degen menim klasdaş başda falsapa. Nişlepsiň biz Kozanny boşgalatyp aýtyp okuýbuz. Bizning boşgalabys Ufa dep aýtkany otur ikiledi, şulay dep ikiledi alganjaklar boldy. Çünki onlarlyk tugul edi janyň niçin bizni totarga ýazaga tyrşganlaryny da belgili tugul edi. Şunday halar mene. Diktantny köp kişi yazdy. Bu bek zor ulu iş. Bu özübizniň действительно başkurt ekenligin bütün dünýä aldynda özübizniň başkurt ekenini isbatlady dep anlaýym men. Ana siz Tatarstanga barsaňyz, Kazanga anda sizde til boýunça aýralarmy? Обязательно. Menim inikeş özümniň bir tugan inikeş Kazanda ýaşaý. Gaýtgaçdan da biz ondan külebizinde. Bir şykyrga ýasap bereli dep aýta bitni. Şykır dep süýleşler bitinde olar. Menim inikeş şykır uramda bar, opşykda sal, samawardan ditir. Şundan bizning bir opamyz toşy Kazanda ýaşaýdyr. O biýildi 25 şilek bilen bereng aldyk diye. Şundan menim aýtadyr. Şilek ne bizerege jogy men ne şilek biter berýäs. Toýs olardan süýleşip bütünle aýrylyp durar. Olar ikinji totar bizning süýleşme, olaryň goý bir sözlerini de anlap da bilmeýär. Men oktanışlar Kozanga taýyp bardylar ise başkurtlar diler olaryny. Şunday halar. Hocalarımız başkırtlar